Salam gitaristler, gowmy adaylaňyz oturýarsyňyz zaman. Bu nemetiwedeniň gysgaça kän soran aýdymlaryňyzyň biri, ýagny Kakajan Söýünhanowyň Jemile diýen aýdymy gysgaça öwrenip geçýär. Köpeňiz bu aýdymy Kaka geldi we toýludan diňlediňiz wagtyna. Garaç şol aýdym gysgaça öwrenip geçýär. Bu aýdymy her bir gitara başlan ýaşlaryň birinji oçuruk many adaydy. Öwrenesi gelýän aýdymlaryň biri. Aradan ýyllar geçse de hiç gelýärdi modadan galmayan aýdymlaryň biri. Inne bolsa gysgaça aýdymyň akordlary bilen tanyş geçýär. Aýdymyň original tonalisti meň bilişimçe la minor bolmaly. Garaz la minordan tutanda ýyzy giderligi. La minor, mi minor, re minor, fa major, sol major, la minor. Garaz şol akordlar ýyzy giderligi. Yok maňa la beýik bolýar diýseňiz, misal üçin fa'dan soldan aýtjak bolsaňyz, mi'den tutup aýtjak bolsaňyz, derjamyz şey takan ýagdaýymyzda mi'den tutanmyzda ýyzy giderligi. Mi minor, si minor, la minor, do major, re major, mi minor bar bolany. Kakuna gelemizde, aba içinde yeňil tansawaýyn kakulary çalyp aýdylýar köplenç, aba täze öwrenenlere de aňsat bolýan kakularyň biri, misal üçin. Şunu aýdylýar, ýok men ütköşük bir kakuda aýtjak diýseň, misal üçin şeýlere kakun bolup biler. Innem gysgaça aýdym hiňlen geçýär. Men şu wagt fajiýadan hiňlenjek pesräkden eger isleseňiz liadan aýtmak isleseňiz liadan tutuşynam görkezlendirin. Isleseňiz soldan aýdym. Garaz her kimiň ses aralygy, diapazony bar, şoň üçin her kim öz sesine sarlap arkaýyn aýdyp biler. Ana onu başlaýar. Hasratal bugun meniň daşymy, neniň bilýän gyzyl güze başymy, sakla bilmän gözden akan ýaşymy Jemile. Yanar oda koydum juwan ýürek berýär sana sorugy. Durmuşum diredim diregi Jemile. Süýen diýdim, kuýen diýdim, buwanardım boýlaryma. Göz ýaş koydum gözlerime. Süýen diýdim, kuýen diýdim, buwanardım boýlaryma. Göz ýaş koydum gözlerime.